Gulak goýsaň bu sözüme adamzat. Dünyada bir pasıl geden ýaşydyr. Kimge paýan berdi bu çarhy naşyt, çem gelen döwrany süren ýaşydyr. Gyşyk bekler nukrusyna gaş tapsa, sığır çölle geder doňuz mäş tapsa, haýryny gözlemez betden iş tapsa, hemmesinden çölle jeren ýaşydyr. Benne çeker, her ne gelse uludan. Habar sorsaň jogap bolmaz ölüden. Adgyrlyp kıçkıran nece weliden, az murup gaçarak duran ýaşydyr. Özün besläp, garşy çykar talaba. Nadan orun tapsa azar gadaba. Özünü ötgören lolu jeleve bir agyz söz diýmän duran ýaşydyr. Keşt edip gezermen, ýyllen ýyllere. Däli köňlüm telwas eder güllere. Kemine dir, nesihatym dollara, tiýdirek bir äre baran ýaşydyr.